Türkiýede türkmen raýatlarynyň ýasama arakdan zäherlenip ölmegi bilen bagly Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň 4 işgäri Istanbul şäherine sapar etdi. Olar bu waka bilen bagly tutsak edilen türkmen raýatlaryny Türkmenistana ekstradisiýa etmäge we betbagçylyk bilen bagly sosial mediada aktivleşen türkmenistanylar hakda maglumat ýygnamaga synaşdylar diýip Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly ynamdar Çeşmete habar berýär. Bu aralykda Türk medeniýeti bir kanun spirtli içkileri satmakta Türkmenistanyň iki raýatynyň tutsak edilendigini aýdýar. Ýatlasak mart aýynyň 2-nji ýarymynda Istanbulda koronavirusdan gorunmak üçin ýasama arak içip 50-den gowrak Türkmenistanda zäherlenip öldi. Prokuraturanyň işgärleri Türkiýede Türkmenistanyň 58 raýatynyň arakdan zäherlenip ölmegi bilen bagly Istanbula gitdiler. Görnüşine görä olar geçen hepdäniň 2-nji ýarymynda uçupdyrlar. Olaryň kimin inisiativasy bilen seýahat edendigi entek belli däl diýip gizlinlik şertine söhbetdeş bolan Çeşme 4-nji maýda gürrüň berdi. Çeşmäniň sözüne görä olar bu saparyň dowamında esasy ünsü wakany derňemege däldi. Betbagçylyk bilen bagly sosial mediada dürli garaşlar çap edýän türkmenistanylar barada maglumat ýygnamaga gönükdirdiler. Şeýlede raýatlarymyzyň zäherlenip ölmegine getiren ýasama arak işi bilen bagly türkmenistanylar hem tutsak edilipdir. Biziň tarapymyz olaryň ýurda ekstradisiýa edilmegini isleýär. Ýöne saparyň netijelerine görä bu başa barmany meňdeýär sebäbi 4 prokuror hiç zatsyz ýygyna geldi diýip Çeşme belledi. Aýdylmagyna görä olar 1-nji maý gijesi saat 2 töweregi ýürüýte uçur gatnawy bilen ýurda dolandylar. Uçur Türkmenabad şäheriniň aeroportuna gondy we 4 prokuror şeýlede Il-76 uçurynyň ekipaj agdalary destine karantin astyna alındy. Häzirki wagt Lewap vilayatynyň karantin zonasynda olardan başga da Özbekistanyň dolanan birnäçe ýüklog sürüjisi saklanýar. Azatlyk radiosy bu maglumatlary degişli türkmen häkimetlerine şolsanda Türkmenistanyň baş prokuraturasyna we Türkmenabadyň aeroportunyň resmiýetlerine tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Bu aralykda türkmen prokurorlarynyň Istanbulda sapar edendigi aýdylýan günlerde has takygy 30 aprelde Türkiýanyň Hürriyet neşri Istanbul'un Esenyurt etrafında bir kanun spirtli içki satmakta Türkmenistanyň iki raýatynyň tutsak edilendigini habar berdi. Polisiýa işgärleri ruhsatnamasyz içki satýan, öň hem möhürlenen iş ýeriň açykdygyny gördüler. Olar möhrüň bozulup açylandygyny anykladylar. İş ýeriniň eýeleri we Türkiýede ýaşamaga ygtyýarnamalarynyň möhleti tamamlanan Türkmenistanyň iki raýaty polisiýa bölümine ekidildi diýilip neşriň 30 aprelde çap eden habarynda aýdylýar. Azatlyk radiosyna bu waka bilen türkmen häkimetleriniň Türkiýeden saparynyň arasynda ary baglanşygyň bardygyny ýa-da ýokdugyny anyklamak başartmady. Martyň ortalarynda Istanbulda koronavirusdan gorunmak üçin ýasama arak içip onlarça Türkmenistanlynyň zäherlenip ölendigi we başga da 30-dan gowrak adamyň keselhana ýerleşdirilendigi, olaryň aglabasynyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy habar berilipdi. Soňky maglumatlara görä ýasama arakdan zäherlenip ölen türkmenistanylaryň sany 50-den geçdi.